Duman peýda. Gelsin uğru elime renk kılar jahan peýda. Eberler owaz urup da kılar duman peýda. Bizanlar jany gelip açarlar dahan peýda. Göwürmedik giyalar göwürüp rawan peýda. Ederler haýwanatly hem suwdu ziyan peýda. Yer ýüzüne ýaýylyp ýörüler nahan peýda. Wabeste dahan uşlar kılarlar duman peýda. Çel tarapyn berkedip lira sörfuğa harçın, zemin tebide bar olup teninden ayarlar diň. Zünvenneler mes olup göýe içmiş arak ben, her eşyanın özüni özi wady bolargyň, sevdi içire sanwaç ýüz tille kalar ahen. Zemin kazyr puş olup, gül bitirmiş reňmereň, hyruja gelip älim, kırarlar pulan peýda. Suduru seda berle jahan ýüze abatdyr. Olma tudura mağrur piyanat babivattır. Hak ışkınna zinnezan bilin bağı hayattır. Her tenneki ışk olma ruzi edelim memattır. Yadı tünse yeru gök günnün günü ziyattır. Bir hurşu kıyamattır. Bir yovka arasattır. Dehri sebep olur her dem zahan isre zan peyda. Der babı okun olma. Baka yoktur devlette. Ömrüňni bağda berme, sen bu daril mehnette, yeter sana ýyry içine ýadylsa kısmatda, zanyňy jepa eýlep munşa gelme hasratda, sowap ýagyşy amally ýa jut ýagyşyny ýetdi, älim isre hyzmatda adam ýatyp gaflatda, hasylyň ataş bolgoý, eýlesen ýaman peýda. Mawtym ul ýyglarmyn, be bagty siýahymdan, gorkurum can apaty elayak güwähimden. Umydym hasyl bolmaz bir ömrü tebahymdan. Can köýdi jetedi çire bu ataşy ahymdan. Golum suwunup dilermen hajatym Allahymdan. Bennemen umydym köp ol keremli şahymdan. Eýlegey arasatda gül gibi iman peýda.